KerimHally Ejelerem Aldap bilýär Aslynda. Kakan geler, seni kucaklar deyip, maňlaýyňdan öpüp gıjyklar deyip, hemem gidip ağlar saklanyp bilmez. Sebäp merhum kakan dolanyp gelmez. Ejelerem Aldap bilýär Aslynda. Wepadar dostlaryň toplanır deyip, bar derdiň başyndan dep bolar deyip, ýöne ol bilse-de aýtmaz hiç açan, ulalsam, gammassam köp bolar deyip. Dogry. Ejelerem Aldap bilýär Aslynda. Baýwos, ulalan çağında deyip, boların ilmidan alnında deyip, hin ýagtylap gider şu güni düýni, sebäbi olaram därlermi deyip.